Türkmenistanın Levap vilayetinde yaşayan ve kanun itaatında raiyetlik alpilmeyen adımların onur sati, khas çıl sırımlaşyandığı aydilyan fiyatı iktisadi kinsilikların arasında Türkmen pasportin edinmek mümkinsiliklerinde nizi uğrup ilkinci pırtotta yurtta terk etmeyi tayarlanyar. Bu arada Azatik Radyosunun yerli havarçası mağlumat veriyar. Yatlatsak Azatik Radyosu dürlü yılların dovamında Türkmenistanda yaşayan ve kanun itaatında raiyy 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 hatta raiyy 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 qağıları bilen qonsu yurtları çıkarılan ayarlar haqında maglumatlar verdi. Olorda Türkmenistan'a da Türkmenistan sardan, Soltan'da gelen gelinlerin, yadi etnik Türkmenlerin mungler çıtının rahitlik alp bilmen, onlar çillap kütünüsü, olorun sağlı kizmatlarını almaqda, oku, ismetelelerinde, qadili maskalı urmaqda, ve çağalar nere dokument almaqda, yüz ve yüz olyan kinsiliklar haqında maqlumat verildi. Emma indi bu adımlarin, hakimetlerin, ozul ardil, ozul ardil, ozul pasportyny edinmek tekliplerini red edýändigi bellinilýär. Türkmen awatda farapda onur çylla praktik alp bilmän kütünün aglaby Sowet Soyuzu dargandan soňra Özbekistandan gelen adamlaryň ýüzlerçesi migrasiýanyň türkmen pasportyny edinmek tekliplerinden ýüzdöndürýärler. Olar esasan hem geçin yılın aprelinde turan apı tupandın sonra hakimetlerin ilatın yüz ve yüz olan kinçılıklarını aradan ayırmakta hemayet etmeyendigine, yurttaki iktisadi yağdayların gün sayın yaramazaşandigine ünsi çekip doğduk yurtlarına dolanmak isleyendiklerine aydarlar deyip, 1990 ýyllaryň -19 başynda Özbekistandan gelin bolup gelen we häzir köne çelini türkmen raýatdygyna kabul edilmedik Fatma habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Özbekistanda geçen ýylyň sentýabrynda ýurduň raýatdygyna almagy ýeňilleşdirmegi maksat edilýän raýatlyk baradaky kanunçylyga girdilen gosmaçylar güýçe giripdi. Prezident Şavkat Mirziýoýewiň degişli kararyna laýyklykda Özbekistanda doglan, emma özbek raýatlygy bolmayan bol ýurduň daşynda adamlar uzurky düzgünlerden tapawtlyktä, ýagny Özbegistanda azından bäs illik sämik sertini bir zäitmezden rahatlygy ýetip bilerler. Seylede Özbekistan'ın rahatlığına kabul edilenlerin çağıları avtomatik yağdayda Özbek rahatlığına iyi volyarlar. Kanunu taydın Özbek rahatlığına geçmek isleyenler Özbek dilinde arahatını skurp bilmeli. Seylede yurdun kanunçuluğundan iki rahatlığı kabul etmeyendik sebeple beylik devletin rahatlığından yüzü vurmeli. Adamlar karantin sebeple yapılan serketlerin açılmağına araşlarlar. Olur eyyem Türkmenistan'dan Üzbekistan'a göçüp gitmek üçin koslarını düvüp basladılar dip, 50 yaşlarındaki pa atma xabarçiimiza gurrun verdi. Qali versə də bu yaxdaylar yurt rayitlarının hem tasarı yurtları migrasiyasının derecesinin öngörülüp isidilmədik müçvörə yetində urinə qavat gelyər. Türkmenistanın rayitləri sonqı yıllarda uqü iş vəzləb, Rusya, Ukrayna, Bilarusya alə post-sovet Emma, Türkmen migrantlərinin itaat kubçülüvi Türkiyədə ordunaşyər. 2018-ci ilin özündə Türkmenistanın 50 minə qolay rayiti Türkiyə Ýatlatdyk, adatlaryň döwlet edaralaryndaky çeşmeler we statistika wara daky döwlet komitetindäki särlen ýapyk barlaglary salgylanyp, 2008-2018-nji ýyllar 2 million goly türkmenistanyň hemisilik ýurdunda syna immigratsiýa çykandygyny habar beripdi. Sol bir vaqtda yurt raýatlarynyň köpçülikli ýurtlar ýurtlary göçmeginiň barha güýçlenmeginiň arasynda Türkmenistan ýurdunyň etahaty baýramçylyklarynyň öňe ýany türkmen toprağynda ýaşaýan adamlaryň hasabyny ýurt raýatlarynyň sanyny köpeltmek diýen şeýar. Resmi maglumat töwre geçen ýylyň dekabrynda raýatlyg bolmadyk adamlaryň 2580 sanyny Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edilipdir. Türkmenistan yurdun da sınıf çıkan rahatlarının girimi varada resmi statistik mağlumatları ilat köpçülüğüne əsgər etməyər.